Qazaqstanyň Astananyň goýundaky jaýlaryndan göçürilen oborlar döwletiň beren kompensasiýasynyň ýeterlik däldigini aýdyp protest bildirdiler. Oba adamlarynyň emlakleri ýurdun çalt tepkinine giňeldilýän paýtagtynyň täze gurulşyk proýektler sebäpli döwletiň ätiýaçlygy üçin ýylap alındy. Oba adamlar Astanadaky hökümet binasynyň öňünde hökümet wekili bilen duşýan çalar protest bildirjeklerini aýdýarlar. Kabullu onlarca adam köçe çıkıp Gazada ve Owganistanyna ahuda adamların pida bolmagyna garşy protest geçirdi. Protestçiler İsrail'in Hamas jeňçileriniň Gazadadan serhedaşyr gurayan hüjümini togtatmaga gönükdirilýän harby hüjümini ýalgardylar. Şeýle dolar 15-nji ýylda günerti günne bar Owganistanyna bazarda gurulan kassaýyş hüjümini ýalgardylar. Bu diýilýän hüjümde janyny geçen bombaçy 42 adam öldüripdi. Kırgızstanyň çetgiradaky Toksuz sırasy owasyna darlykdaky zardarly çağalar waga açyldy. Bu Kırgızstanyň olarky prezidenti Uroda Otunbaýewanyň inisiativasy bilen ýurdun gyrak çetinäki dağ göwürlerine döredilen 35 san tomusky mektebiň biridir. Orsiýetiň Tatarstan Respublikasyna paýtagyt Kazannak köne mesjidde täze islam merkezi açyldy. Täze açylan merkez 18-nji asyrda gurulan Almarzany mescidini hayır sahawat çäreleri bilen Tatar medeniýetini we islamy wagt eder. Merkezin açylış dawarasy Ramazan aýyndaky agşam nahary iftar ýa-da agdaçar bilen utgaşdyryldy.